بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, Allah tebarek we taala nobatdaky juma gününe sogap diýip äden ädimleriňizi hakykatdan hem sogapdan aýlandyryp, kyýamat mahşer gününde rahmeti bilen razy bolup, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, Allah tebarek we taalanyň Kur'an-ı Kerimde bir insanlary Biz ynsanlaryň bu dünýe, o dünýe saadata, bagta ermekligimiz üçin, bagta barmaklygymyz üçin aýat-y kerimelerinde kän zatlar öwredýär we nämäni etsek gowulyga barjaklygymyzy, nämäni etsek erbetlige duçar boljaklygymyzy duýdurýar we şol aýat-y kerimeleri bize ýetiren Resulallanyň sünnetlerini hadyslary bilen bile aýat hadyslar beraberjesine alymlarymyz alhamdulillah kitaplary geçipdirler we bizde Alhamdulillah ol aýat hadyslary size başardygymyzdan ýetirip durus. Biz ynsanlaryň borjy şol wagyz nesihatlary diňläp, şol wagyz nesihatlara görä durmuşymyzda amal etmeklik bilen borçly. Çün Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde aýdýar: "Innema yetezekkeru ulul albab" 13-nji suranyň 19-njy aýaty. Diňe akylly adamlar wagyz nesihatdan peýda alýandyrlar diýip. Şonuň üçin biz-de şol akylly adamlar diýlenini, Allahu Tagalaň Kurany Kerimde akylly adamlar diýenlerinden boljak bolsak, şu edilýän wagyz-nesihatlardan peýda aljak bolmaly. We na'uzu billah Allahu Tagala Kurany Kerimde aýdýar, Ulaike kel en'ami bel hum adall. Olar haýwan ýalydyrlar, belki haýwandan hem pesdirler diýýär. Olar kimler? Hamala wagyz-nesihat olara aýdylmadyk ýaly, hamala namaz okamaly, oraza tutmaly, haramdan gaçmaly, halala ýapyşmaly, halal biziň haýrymyza buýrulypdyr, haram biziň zyýanymyza gaç diýlipdir, zyýanly bolandan gaç diýlipdir diýip düşündirilende hamala eşitmeýän ýaly, bilmezlige salan bolup gezýän adamlar bular haýwan ýalydyrlar diýýär, belki olardan hem pesdirler diýýär. Belki şolardan bolmajak boljak bolsak biz näme etmeli? Allahu Tealanyň aýdanlaryna durmuşymyzda amal etmeli we gelejek neslimizi-de şoňa görä terbiýelemeli. Eziz zeman şu aýat-y kerimelerden alymlarymyz çykarýarlar. Pygamber aleyhissalatu vesselam bir hadys-y şerifinde ulamalary özümiň mirasdüşerlerim diýip aýdýar. Ne adamlar-da Şol Allahu Tealanyň Resuly Serwer Kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellemiň sünnetini berjaý edip, onuň hakyky ymmaty Allahu Tealanyň bendesi boljak bolsa, şu aýatdan alymlarymyz 8 sany akylly adamyň sypatyny çykarypdyrlar. Ýani Pygamberimiz Allahu Tealanyň aýatlaryndan sekiz sany şeýle bir häsiýeti tapypdyr, şol akylly adamlaryň häsiýetleridir diýibem belläpdir we sekizsini-de Kuran Kerimiň aýatlaryndan bahs edipdir. Şol sekiz sypat barada başardygymyzdan size ýetireýliň. Akylly adamyň sekiz sany häsiýeti, sekiz sany sypaty. Birlenjisi Kur'an Kerimiň 13-nji suranyň 20-nji aýatynda Allah tebarek we taala aýdýar: A'uzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ellezine yufuna bi'ahdillahi we la yanqudunal misaq. Ýagny akylly adamlar Allah bilen eden ähdini bozman, şol ähdine ähdinde tapylýandyrlar diýip Allah Teala Kur'an-ı Kerimde aýdýar. Indi Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Hadys şerifinde aýdýar, Hany musulman adam, adamyň asyl Allah bilen ähdi haçan bolupdyr? Haçan Allah bilen ähd edipdir? Haçan Allaha söz beripdir? Pygamberimiz aýdýar, Hulikatul arwahu kablal ejsadi bi elfeý amin. Ýagny adamlaryň jesedi ýaradylmazdan öň ruhlary ýaradyldy diýip, Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem öz hadys şeriflerinde aýdypdyr. We şol hadysa görä köne ýaşulularymyzam öwredýärdiler ýadyňyza düşýändir çagalar oglanlar üýşürip haçandan bäri musulman kim sen musulmanmy sen alhamdulillah musulman men haçandan bäri musulman sen diýde el misakdan bäri musulman men kiçikäk öwredýärdiler mollalar bize-de siziň hem köpüňiz belki ýadyňyza düşýändir şol el misak diýýän eziz jemagat Allahu tebaraka we taala hiç bir zat ýok wagtynda. Ilki ynsanyýeti ýaramazdan, şu bedenimiz, beden şekilinde ynsanyýeti ýaratmazdan öň El-Misak diýlen wagt, şol ruhlary ýaradan wagty, şol wagt Allahu Teala ruhlary ýaradyp, Eý bendelerim, ýagny El-Estu bi Rabbikum, Eý bendelerim, men siziň Hudaýyňyz dälmi? Sizi ýaradan men dälmi diýip, ruhlara sorag berýär. Şonda ruhlar jogap berýär, Bela, ente Rabbuna, senden başga Hudaýymyz bolmaz, sen biziň Hudaýymyz diýdiler diýýär. Şeýdip Allahu Teala bilen bendeleriň arasynda näme? Bir ähtleşme, söz berişme bolýar. Şonda ruhlara Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, Ýagny el-misaku we huwel ahdu we huwel ahdul mewsuku bil hitabi. Ruhlaryň Allahu Teala bilen eden ähtleri diýdigidir diýýär. Şol ähtde ruhlar Allahu Teala söz berýärler. Eý biziň Perwerdigärimiz, biz seniň bendäň. Biz seniň hemişe sadyk guluň bolmaklyga taýyndyr, size hem saňa hemişe sežde ederis, saňa dogry bolarys, haramyňa gaç haramyňdan gaçyp, halalyňa ýapyşarys diýip, bendeler söz berýärler. Şol ruhlar söz berýär Allahu Teala. Biziň her birimiziň kyýamat ahyryna çenli ýaradyljak bendeleriň Ruhlary. Ýöne şol ruhlar gynansak-da, näme? Öz Allaha beren wadasyny unudýar. Emma Abdullah Tusteri diýlen radiyallahu anh bar, Zinnun Mısri radiyallahu anh, Hazreti Radi, Ali radiyallahu anhlar näme diýipdirler? Şol wagtky Allah bilen ähdim dünýä düýn ýaly bolup, gulagymdan entegem gidenak diýip aýtdylar diýýär. Şonuň ýaly takwa adamlar kalp gözi açylandan soň, şol el-misakdaky ruhunyň beren sözi edil düýnki ýaly gulagymda diýip aýdýar diýýär. Ýani biz-de şonuň ýalak boljak bolmaly. Bu äht diýlende eziz jemagat bir zady göz öňüňize getiriň. Bir adam bir adamdan karz alýar bir zady. We aýdýar, men bir ýyldan saňa şu zadyň puluny berjek diýýär. We iki sany şaýat tutup, şu iki sany şaýadyň ýanynda wada edýär. Bir ýyl geçensoň, malyň eýesi, zadyň, harydyň eýesi Sen pylan wagtda menden pylan zat alypdyň diýip, ýadyna salýar. Men haçan aldym senden, näme aldym, nirde aldym diýip, ýadyna düşmedik ýagdaýda iki sany şaýat şoňa biz şaýat bolduk saňa pylan wagtda, pylan ýerde, pylan tüýsli zady, pylan gymmatlykdaky zady sen karz aldyň şul adamdan diýip, ýadyňa salýandyr. Biziň Allah bilen şol ruhumyzyň eden ähdini ýadymyza salýan iki sany şaýat kim? Resul Ekrem sallallahu aleyhi we sellem we Kur'an Kerim we şo Resul Allahyň yzyna eýeren alymlar bize ýatladyp durlar. Kyýamatda Allah Taala ona hasabat bardyr. Allah Taala şu zady bize halal etdi, şu zady bize haram etdi. Ve ma halaktul jinne vel insa illa liya'budun. Ýaratmadym ynsanlary we jynlary men illa ybadatdan başga zat üçin. Ýagny ynsanlary we jynlary men ybadat üçin ýaratdym, ondan başga zat üçin ýaratmadym, bes siz maňa ybadat ediň diýip, Allah Tagalanyň aýdan aýatyny Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadislary bilen bile, aýat-y kerimeleri bilen bile näme alymlar bize şol şaýat bolup ýatladyp durlar. Bes biz-de şol ähdimizi Allah Tagalanyň öňünde ýatdan çykarman, ybadatymyzdan daşda durmaly däl eziz jemagat. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär hadis şerifinde? Men a'ta ahdallahi thumma naqadahu fallahu la yanzuru ilayhi. Ýani bir adam Allah bilen bir zady ähd edip, soňra şol ähdini bozsa, Allah Teala şol adama soň nazar etmez, şoňa seretmez, onuň duasyny kabul etmez diýipdir. Şonuň üçin nauzubillah Allah bilen eden wadasyny bozmaklyk näme? Allahyň öňünde bendeligiňi bilip ybadatdan gaça durmasa, ana şu Allah bilen eden wadaňy bozmaklyk şol eziz jemagat. Ýöne Allah Teala Rahmandyr, Rahimdir. Hemme günäni afw ediji Allahdyr. Ýene-de Allahyň toba gapysyna geliň, toba ediň Allah Tealanyň öňünde hemme eden günäleriňize bagyşla diýseňiz, Allah başarýandyr, bagyşlaýandyr we bagyşlamaklygy-da söýýändir eziz jemagat. Pygamber aleyhissalatu vesselam başga bir hadis şerifinde aýdýar, biziň pygamberimize-de beren ähdimiz bar. Ol näme? Ve men a'ta zimmete Rasulillahi thumma gadara fen-nebiyyu hasmun yevmel kıyameti. Ýani bir bir adam pygamber pygamber bilen eden ähdini bozsa, şol adamyň kyýamat gününde dawagäri Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bolardy. Pygamber sallallahu men özüm bolaryn şoň dawagäri diýipdir. Ýani şonuň üçin biz Allaha eden ähdimize dogry boljak bolmaly, onuň buýruklaryna boýun bolup, nehy eden zadyndan gaçmaly. We Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemiň öňündäki ähdimiz näme? Oňa ymmat boljak bolmaly. Oňa ymmat bolmaklyk bes näme? Atiullaha we atiur rasul. Allaha boýun boluň we onuň Resulyna boýun boluň diýýär Allah Teala. Şonuň üçin Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetlerinden daşda durmaly däl. Eger kimde kim Resulullah aýdýar Pygamberimiz hadys şerifinde La ilahe illallah we Muhammedur Rasulullah diýip, Allahny bir bilip, pygamberi bir hak bilip, Buýrulan ýolda-da dogruja gezse, inşaallah ol adam jennet ählinden bolar we wadasynda duran, ähdinde duran adamlaryň hasabynda bolar diýipdir. Ene jemaat, akylly adamyň birinji sypaty näme eken? Ähdinde dogry bolmak. Allaha eden we pygambere eden ähdinde wepadar bolmak. Ana biziň birinji sypatymyz şol eken. Eger akylly adam boljak bolsak. Ikilenji sypatymyzy Allahu Teala Kurany Kerimiň 13-nji surasynyň 21-nji aýatynda aýdýar. Hälki 20-nji aýat, bul indi 21-lenji aýat. Bismillahirrahmanirrahim. Wellezine yasiluna ma amarallahu bihi ay yusal. Ýani Allahu Tealanyň garyndaşlaryňyz bilen sylaý rahym ediň diýlen aýatyna boýun bolmak. Bu näme eziz jemaat? Bul Garyndaşlyk bilen garyndaşlaryň, doganoglanyňmy, daýyňmy, ýegeniňmi, bajaňmy, giýewiňmi, garyndaşlygyň bilen gatnaşygy saklamaklyk Allahu Tealanyň buýrugy eziz jemaat. Hatda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir hadys şerifinde aýdýar, Jebraýyl aleýhissalam her gelende goňşy barada aýdýardy. Her gelende goňşy barada aýdýardy we Allahu Teala-da käbir aýatlary goňşy goňşular bilen, garyndaşlaryň bilen agzybir bolmaklygy aýdýardy diýýär. Men soňa waka diýýär, olara diýýär miras düşer diýip diýýär, gorky uradym diýýär. Goňşularyň bilen gowy gatnaşykda bolmak, garyndaşlaryň bilen gowy gatnaşykda bolmak Allahu Tealanyň buýrugy eziz jemaat. Hatda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Bir hadys şerifinde Selâfetun min mekârimil ahlâki indallâhi en ta'fuve ammen zalemeke ve tu'tiye men harameke ve tasile men kata'ke diýýär. Ýani üç sany häsiýet ahlak bardyr diýýär. Şol Allanyň ýanynda gowy häsiýetlerden, gowy ahlaklardandyr. Allahu Teala şol ahlaklary gowy görýändir diýýär. Olaryň birinjisi eziz jemagat zulm eden adamyň günäsini geçmäni başarmak. Eger biri saňa zulm etse, şoň günäsini geçjek bolmaly, çünki Allah zulm edilen adam eger zulm eden adamyň günäsini geçse, şol adamyň şol häsiýetini söýýän eken. Ikilenjisi-de, bir adama bir işiň düşüp barýar, ol-da seň işiňi bitirip bilse-de, seň işiňi bitirmän goýberýär. Emma gün gelýär, bu bir pelek, çarhly pelek, Şol ýaňky işiň düşüp baran adamyň saňa işi düşýär. Şonda sen şoň işini başaryp bilýänem bolsaň, pylan wagtda şul adam meň işimi başarsa-da, başarmady, etmedi, menem şoňa etjek däl diýme, ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir, ýamanlyga ýagşylyk är kişiniň işidir diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şonuň üçin ýagşylyga ýagşylyk etmeli, ol hemmämize belli zat. Emma ýamanlyk eden adamam bolsa, başarsaň şoňa ýagşylyk et diýipdir. Üçülenji häsiýetem eziz jemagat, senden öýkeläp gaçýan garyndaşlaryň bilen eger-de şolar gatnaşmasa-da, sen olar bilen gatnaşjak bol. Näme? Allah ryzasyny gözläp. Şun Allahu Teala kyýamat mahşer gününe sen dogry ýolda gezip, Allahu Tealanyň buýruklaryna boýun bolup, nehy eden zadyndan gaçyp geçseň, ol garyndaşlaryňam erbet ýolda gezen bolsa, kyýamatda ýakaňdan tutar. Ol men gatnaşmadym seň bilen, men saňa salam bermedim diýmeýär ol. Näme üçin sen aýtmadyň? Sen synag dünýäsindediň-ä. Ol Resulallah pygamberimizi kän ýenjipdirlerem, ol aýdypdyr-a. Sen näme maňa aýtmadyň diýip ýakaňdan tutarlar. Şonuň üçin Aý ol adam däl, aý ol ulumsy, ol pylan diýme. Onuň şol seniň bilen gatnaşmaýan minuslaryny, pes taraplaryny öwren we şonuň bilen eýt, beýt, sen pes tarabynda bol, gatnaş. Näme maksat bilen? Sogap maksady bilen. Bes biz sogap ýaşyny öňde bolanlardan boljak bolsak, olar bilen deň bolmaly däl, gatnaşygyňyzy kesmän, olara öz ýöreýän dogry ýoluňy öwretjek bolmaly we öz gaçýan haram zatlaryňdan-da araňy sazlap gaçdyrjak bolmaly. Hop, Pygamber aleyhissalatu vesselam näme diýýär? Leýsel wasilu bil mukafi. Ol garyndaşlara-da gaty degişli zat, garyndaşlyk deregini derek etmek däldir diýýär pygamberimiz. Ýagny, o meň toýuma gelmedi, men hem oň toýuna barjak ýa, pylany meň toýuma bardy, oň toýuna barjak. O meň ýasyma gelmedi, men oň ýasyna barjak, barjak. O meň ýasyma gelmedi, men oňka barjak gel diýmeli däl. Garyndaşlykda bir-biriniň deregine derek edilýän bir zat däl diýýär. Ol gelmedigem bolsa sen bar. Çünki sen pespälligi özüňe ýaran tutunmaly. Pespälligi özüňe ýaran tutunmadyňmy, ulumsy bolduňmy, şeýtana aldandyňmy, aragatnaşygyňy kesdiňmi, şeýtany begendirersiň. Şeýtanyň owwal baş bizden näme maksady bar? Ynsany ynsan bilen çatyşdyrmak, garşydaş etmek, ganym duşman etmek we begenmek. Halbuki Allah Teala bize akyl berdi. Biz şu akylymyzy iman bilen ýoldaş etmeli we bir-birimiz bilen gatnaşykda bolmaly. Ine eziz jemaat, birlenji sypatymyz näme eken? Allah Teala eden wadamyzda dogry boljak bolmaly. Ikilenjisi näme? Garyndaşlarymyz bilen sileý rahym kesmeli däl. Garyndaşlarymyz bilen gowy gatnaşykda boljak bolmaly. Hatda olar erbedem bolsa, sen gowy bolup, gowy tarabyna seretmeli. Üçülenji sypaty, eziz jemaat, şol on üçülenji suranyň 21-nji aýatynda Allah tebarek we taala aýdýar: "Ve yahşawna rabbahum" Ýagny Allah Taaladan gorkýan adamlar diýipdir. Akylly adam näme Allahdan gorkýandyr. Allahdan gorkmak bir çüňke geçip, titräp, men Allahdan gorkýan diýmeklik Allahdan gorkmak däl eziz jemaat. Allahu tebareke we taaladan gorkmaklyk, Allahyň et diýen öňüňe çykanda, halal zat çykanda, Rabbym şu işi et diýdi maňa. Kyýamat mahşer gününe men Allahnyň ýanyna baramda, berekella alaryn, Allahnyň razylygyna gowşaryn, rahmetine duçar bolaryn diýip, Allah ryzasyny gözläp, söýe-söýe şol halal zada ýapyşmak we haram zady göreňde, men şu işi etsem kyýamatda Allah meni Utandyrar, utanan bendelerden bolaryn, Allahu Tagalanyň öňünde jogap berip bilmerin diýip, Allanyň närzalygyndan gorkup, şol haram işden gaçan, ana, hakyky Alladan gorkýan adam şol adam eziz jemagat. We Rasul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de öz hadis-i şeriflerinde aýdýar, Haşýetullahi ra'su kulli hikmetin. Her bir ylmyň başy Hudaýdan gorkmaklykdyr diýýär. Her bir ylmyň başy Allahyny tanap, Allahynyň närzalygyndan gorkmak diýdi jemagat. Israfil aleyhisselam Allah tebarek we taala dowzahdan öň ýaradypdyr. Emma dowzah ýaradylandan soň Israfil aleyhisselam ýylgyrmasyny we gülmesini bes edipdir. Çün Allahu Taalanyň adalaty we gahary, gahar gazaby bar. Men ýalňyşanlardan bolup Allahnyň dowzahyna düşäýmäýin. Diýip, gorkusy bolupdyr. Ýagny, hakyky mu'min musulman adam-da näme? Ahyret gününi ýadyna salmaly we Hudaý tebarek we taaladan gorkmaly we hemişe aladasy näme bolmaly? Men Allahu Taalanyň öňünde dogry bolan bendelerden bolarmykam? Soraglara jogap berip bilermikäm? Men kyýamat mahşar gününde gorkmadyk, Allahdan gorkmadyk adamlaryň hataryndan bolaýmaýyn diýen kalbynda bir hüzün ýaşamaly. We Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde aýdýar, Men zarafat aynahu min haşyetillahi taala kana lehu bi kulli qatratin min dumu'ihi misli jebel Uhud fi mizanihi we lehu bi kulli qatrati aynin Fil jenneti ala hafeteyha minel medaini vel kusuri ma la aynun ra'tu ve la uzunun semi'at ve la hatara ala kalbi beşer. Ýagny, hadys şerifde şeýle aýdýar pygamberimiz, haýsy bir adam Allahdan gorkup gözünden birje damja ýaş dökse, Şol gözünden döken birje damja ýaşynyň barabaryna Allahu Taala mizan terezisinde günäsi bilen sogaby ölçerilen wagtynda sogap tarapyna Uhud dagy ýaly sogap goýar. Her damja ýaşynyň barabaryna jennetden bir çeşme çykarjak. Ol çeşmeleriň gyrasynda bag-bakjalar, binalar boljak. Ol hözirleri heniz göz görmedik, gulak eşitmedik, hiç kimiň ýüreginiň düşmedik hözirleridir diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň bu hadys şerifinden näme çykýar? Gözýaş edip Allahu Taaladan gorkusyndan aglan adama Allahu Taalanyň jenneti bar diýmeklik. Bet Allahu Teala'dan gorkusyna aglan adam hiç haçan haram zada barmaýar. Çün Allahdan gorkansoň gözünden ýaş aýlan. Ol bir imanly adamyň häsiýeti. Gözünden ýaşy Allah gorkusyndan aglan adama dünýe malyny berseňem haramlygy etmez we halal zatdan-da gaçmaz. Şonuň üçin eziz jemaat Allah tebarek we taaladan hergiz gorkjak bolmaly, gorkmaly-da. Onuň rahmetinden hem näumyt bolmaly däl. Birlenjisi Allah Teala eden wadamyzda dogry boljak bolmaly, ikilenjisi hem garyndaşlarymyz bilen gatnaşygymyzy kesmeli däl, üçülenjisi hem eziz jemaat Allah tebarek we taaladan gorkup ýaşamaly, onuň gazabyndan gorkmaly, haramlyklardan gaçyp, rahmetine umydygär bolup, sogap işe ýapyşmaly. Dördünji sypaty eziz jemaat, şol bir suranyň on üçünji suranyň 21-nji aýatynyň dowamynda aýdýar Allahu tebaraka taala Auzu billahi mineşşeýtanirrajim we ýahafuna su'el hisab O diýdigi ahyretde hasabynyň erbet bolmagyndan gorkarlar diýipdir. Akylly adamyň dördünji häsiýeti näme eken? Kyýamat mahşer gününde men Allahu Tealanyň öňünde Allanyň özi bilen bir-birden hasabat geçmeli. Men şu Allahyň öňünde durup hasap geçmeli günüm nähili bolarka? Men onuň öňünde hasabymy berip bilermikäm diýip gorkuda bolmaly. We şol hasap günüň alada edibem halala ýapyşyp, haramdan gaçmaly. Şuny Kur'an-ı Kerimde Allah Teala hasaba çekjekdigini Kur'an-ı Kerimde habar berýär we şeýle aýdýar: "Kitabeke kefa bi nefsikel ýewme aleyke hasiben." Öz amal depderleriňizi okaň, göreýin diýip Allah Teala kyýamatda aýtjak. Şonda her kimiň eline öz amal depderi beriljek diýip jemaat. Şu amal depderi berilende-de, nauzubilla, Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde aýdýar: "Ma yelfizu min kawlin illa ledeyhi rakibun atidun" diýýär. Adamyň her bir eden işini, her bir geplän gepini belleýän Rakyp we Atid atly iki sany perişdesi bardyr diýip aýdýar Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde. Şol perişdeler biziň hemme gürlän geplemimizi Ýagşysyny ýagşy taraba, gowy, erbedini erbet taraba. Hemme eden işlerimizi ýagşysyny ýagşy taraba, erbedini erbet taraba ýazýar eziz jemagat. We şol ýazylan kitap, depderçe kyýamat mahşar gününde näme? Biziň elimize beriljek. We adam uly ses bilen, men pylan wagtda pylan bilen zyna edipdirin, pylan wagtda pylan bilen arak içipdirin, pylan wagtda pylan bilen çilim çekipdirin we ýa şuňa meňzeş haram iş edipdirin diýip, Nauzubilla her bir eden işini öz dili bilen okajak eziz jemaat. Nauzubilla şonda haram iş eden adamlaryň hataryndan bolup, agzy gara gan iriňden doly bolup erbet iş eden adamlardan bolmajak bolsak, näme? Nama depderçesi sag tarabyndan öňünden berlen adamlardan aýlanjak bolsak, onda biz Allahu Taalanyň halal eden zadyna ýapyşyp, haram eden zadyndan gaçmaly, hasabat gününi alada edip, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mydama doga edende şeýle doga edýän eken eziz jemaat. Allahümme a'ti kitabi bi yemini we hasibni hisaben yesira. Ey Allahym, meniň amal depderimi sagymdan bereweri, meni aňsatjak hasaba çekeweri. Allahümme la tu'ti kitabi bi şimali we la min warai zahri Ve la tuhasibni hisaben asira. Eý Allahym, meniň amal depderimi çepimden berme, arkamdan berme we meni kynlyk bilen hasaba çekmäwer diýip, Pygamber aleyhissalatu vesselam dua dileg eder eken. Şonuň üçin eziz jemaat, we yahuf we yahafuna su'al hisab diýilen aýata Boýun bolup hemmämiz kyýamat mahşar gününde Allahu Tealanyň öňünde hasaby kyn bolan adamlardan bolman, hasaby ýeňil bolan adamlardan boljak bolaýlyň. Çünki akylly adamyň etjek işi şodur. Hamala kyýamat mahşar gününde her bir zadyň hasabada çekilmejek ýaly haram işlerden doýman gezip ýörmeklik akylly adamyň, imanly adamyň etjek işi däldir eziz jemagat. Hormatly musulman doganlar, Hazrat Omar radyýallahu anh öz döwründe halyfa bolan adamlaryň içinde adalatly halyfa bolupdyr. Şeýle bir adalatly eken, hiç bir zady ryswa etmän, her bir zady hasabatyny kyýamat mahşar günü alada edip ýerbe-ýer berer eken, ýerbe-ýer hem kabul eder eken. Dünýeden gaýdandan soň bir sahabanyň düýşüne girýär. Şonda ol sahaba soraýar, Ýa Omar diýýär. Sen diýýär, Allahu tebareke we taala bilen hasabyň nähili boldy diýýär. Ony soranda, men jennete düşdüm, hasapdan gowy geçdim diýdirjek bolup soraýar soraýan sahaba. Emma Hazreti Ömer el-Faruk radiyallahu anh şeýle jogap berýär. Allah bilen hasabatym diýýär, maňa haýyrlan, maňa haýryma-da bolmady diýýär, zyýanyma-da bolmady diýýär. O nähili bolýar? Sen şeýle adalatly bolan patyşa, adalatly bolan halyfa, Sen kän sogaplary eden halyfa diýip tanalýaň. O nähili beýle boldy, haýryňa-da bolmady, zyýanadyňa bolmady diýende, onda ol aýdýar, Allahu Teala meni hasabat etdi diýýär, meniň hasabatym okalan wagtynda men şeýle bir zady görmändirin diýýär, meniň halyf döwrümde maňa degişli ýeriň bir ýerinde bir köpri bar eken diýýär. Şo köprüde-de bir deşik bar eken diýýär. We bir gün diýýär, bir süri mal şu köprüň üstünden geçende, şol deşijege bir goýunyň aýagy çümüp, aýagy gaňyrlyp döwlüpdir diýýär. Şoň hasabatyny ber diýip menden Allahu Teala sorag etdi diýýär. Men şoň hasabatyny berip bilmedim diýýär, eý doganym diýýär. Ýöne meniň diýýär ýalkanmana bir ýerim bar eken, Allahu Teala ýalkasa zerredenem ýalkaýan eken diýýär. Hasabatym sogap tarap hasabatym okalyberende diýýär, çykdy aňyrrakda bir ýerde diýýär. Bir gün barýarkam diýýär, bir çagajygyň serçäni tutup, gysmyljyrap, öldürmek niýeti bilen öldürjek bolup oýnap duranyny gördüm diýýär. We şoňa on dirhem diýýär pul berip diýýär, şojag şu serçäni diýýär satyn alyp uçuryp goýberdim diýýär. Şojagazça serçäni halas edenim üçin şu goýnuň aýagynyň döwügini menden geçdi Allahu Teala diýýär. Emma şu serçäni men halas etmedik bolsam, sahaba ýok, ýene ýok däl, dowzaha girmelidim diýýär. Şonuň üçin şonuň ýaly mübarek Allahdan gorkýan Umarul Faruk ýaly çahar ýarlaň biri Allahdan şonuň ýaly hasabatda bolýan bolsa, Eziz musulman doganlar onda biziň halymyz nähili? Biziň ýagdaýymyz nähili? Allahdan gorkmaly we şoňa görä-de hereket etmeli. Alymlar näme diýýär? Hasibu qabla an tuhasabu, mutu qabla an tamutu. Ölmäkäňiz ölüp görüň diýýär. Hasaba çekilmäkäňizem öz-özüňizi hasaba çekip görüň diýýär. Şoň üçin ölmäkäk ölüp görmeklik näme? Ölmäkäň gabryň içine bir gir-de gör. Şo gabryň içine goýup, içki jaýda kerpiçleri örüp, suwagy bilen öz garyndaşlaryňy suwap, taşlagadanym gömüp gaýtdylar-da, ýekeje özüň ýatyrsyň, üstüňde bir dolanan bir iki metr biýz, darkaýarly geldi-nä Münker-Nekir, näme soraga jogap berjek? Şonda Allahy öwüp, Allaha tesbih aýdyp, Resul-i Ekrem sallallahu aleýhi we selleme salawat aýdyp, onuň sünnet tutan bendeler şeýle halda boljak ekenler, Sen kimiň bendesi? Kimiň guly? Allahyň guly. Onuň sorag, sen kimiň ymmaty diýip geçenak, salyh adamlardan eziz jemagat. O Allah kim? Ol nähili Allah? Hany o Allahym diýýän Allahyňy taryp eden diýip, alym adamdan o Allahyň tarypyny sorajak. We şu dünýede dünýä gyzman ylym okap, wagyz-nesihatlar diňlän adamdan hiç hili erbet sorag boljak ýa olar Allah şunuň ýalydy, Rahmandy, Rahymdy, ol biz bilen deň däldi, ol Gafur Rahymdy, Kerimdi, Razzakdy. Allanyň sypatlaryny öwüp, Allahy taryp etjek imanly adam. Şolardan boljak bolaýlyň eziz jemagat. Wa Rasul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sen kimiň ümmaty? Ümmeti Muhammedi, Muhammed aleyhisselamyň ümmaty diýilende, ol serwer kainat nähili adamdy? Ol nähili pygamber diýilende, pygamberi öwüp biljek halda bolmaly. Onuň üçin hem Juma namazlara geleňde wagyz-nesihatlardan peýdalanyp, şony akylyňda saklap, öýüňe baryp ejeňemi, kakaňamy, doganyňamy, jigiňemi, aýalyňamy, garyndaşyňamy, goňşy-golamlaryňa öwredip, şoňa amal eden adamlardan boljak bolmaly. Ana şonda, inşaallah, gabrymyzda-da sorag ýeňil boljak eken, kyýamat mahşar gününde Allahu Tealanyň öňünde dik duranymyzda-da Soragymyz ýeňil boljak eken eziz jemagat. Şolardan boljak bolaýlyň, gafyl bolup haýwandan hem pes görlen bendelerden, akylyny bar bolubam ulanmadyk bendelerden bolmajak bolaýlyň eziz jemagat. Wa ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu taala ala hayr halqihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu ekber. Cümle.